Taşıgın diysen özüňde belli bolşýary. Buldum tadı etrafynyň uýunagys daýhan bileşiginde hormatly halifam inha arazym edip durun. Gurban halifam goýunde dursun geleceğim goýunde ulu toy ulu şatlyk ulakanda biri. Toýumyň ilkinji dabarada şutla gedegini. Hormat goýulan agamyz ýaşlymyz uýunagys daýhan bileşiginiň arşyny bellek beýmuradypdan peş bermek üçin hormat bilen mikrofon çağırdy. Hormatly edil mehmanlar, ene şu Qurban Bagşynyň öýünde ulaqan bir bereketli toýtaçynyň başyna toýlap otyr. Ene şu toýuň esasy apgarlary, ýaş çatynç durmuş toýlary. Goýuş şu ýaş çatynçylar bir bagtly bolsunlar. Uzak ýaşasyllar, agazlar bir bolsun öňsüzler ötdiler. Hemmeňiň öňünde de şulay ýaly keje ötmek meýser etsin. Bizim tilleriniň toýlarynda bar ali. Ene Qurban Bagşy ýene bir gezek dursuna Qurban Bagşy şu gelen bir gowy hyzmat etsin, aýagy düşsün, Qurban Bagşy toýmam oň bolsun. Belli bek biladi. Arzu etdiňiz arzuňyz hasyl bolsun. Bagdy ýagşaýdy ýagşy günde. Allah janyň şu gün nur seçdi, ırfal seçdi, halifam aýtdy din güde. Şu bir aýtykdan gaýren kim özlendi gorkudyň halifam günüm şowun çykara berdi diýsem aýtdy. Allah jan bir bendesini Hudaý berse maňa de beýi ulusy towalla taýdy soňundan etdi. Ýüzü halifam aýtsam şonda ýylyr külýärdi. Ho, oň ýüzüne gözleme. Bahar ýok göwnäk diline diýe. Allah jan gownaň ýolak diýe. Hudaý jan ýoluňy Bakt olsun. Sağ ol. Basın baktı. Bereketle sağ olun. Bekmurat Bey, dur oturmadan otur diyemem de sana. Bana dostum da aklım yatırıyor ya katuşu koyduğuna gitmiş adam o. Ay pattan bıttın neden böyle sapırtı bir kıvada aşağıda ne mi? Bunları 10 yıllap ne mi sürümü koyverdim ya pul uflattım bunları. Bu da aklımda kurs taşında sen sonu kotadım. Sen ne kıvadın gül desen bu da aklımda öylülüğün akmalı. Yalanına üfgürün olup. Olan bir medeniyetin görünüşte püh diyeyim böyle anasız ol sağdırma yigit. Öykünü sağatmın kurgun. Şoň üçin dogullar arzu etdiňiz doluňyz hasyl bolsun, kurstaşyňyzyň, dostuňyzyň bagtymaňly bolsun, goşdumly goşy garadan türkmen diýilip mert bolmaly, dedimli bolmaly. Garagymda geçseňim, şorda geçseňim, çägede geçseňim, traktor sürseňim sen mert bolmaly. Okuýym bildirmen. Dersin onuňy daga öldüp barýar. Sag bolun dogullar 17-nji orta mektebiň direktori Batyr Golja Kılcağa adam ki, bir sabah edin bağışlarım. Familyanın patrotiydim, bırak, musika! Direktör bağışlarsın, ben Okanlı da 3. klasından koyulmaktım. Kılcağa ben Okanlı'dan bağışlayabileyim. Takip etme gari, bırak. Kadirli mehmanlar, yine şu Qurbanın öýünde şu dabara, ulu toy, şu toyun esas sebäpkäri durmuş toyun tutup otyr. Şunun toylary kutlu bolsun. Elmedam hemmeňiziň öýüne şular ýaly gelin toylaryna baryp, şol ýerde toza aýdyp, kutlu aýdyp, arzular aýtmak birede niýetler etdin. Hemmeň bagtly bolun, ýoluňyz açyk bolsun. Şu mektebiň mugallimleriniň adyndan biraz sowgadymyz bar. Erkek mugallimleriň adyndan. Ayarlaryň adyndan, erkek mugallimleriň adyndan şu sowgady rektorata goşulmagy ruhsat etdim. Aynen. Bereketli usta bu degan. Sağ ol. Erkek direktör gördüm seni kılcağa gördüm sağ ol hadi. Naturi. Çabalak çoğun şimdi gerek. Gerek çabalak.